13 aprelde Özbegistanyň Samarkand şäherine Awganystanyň iň ýakyn goňşularynyň 4-nji ministrler duşuşy geçirildi. Ýygnakda Türkmenistana Daşary işler ministriniň birinji orunmasary Wepa Hajyýew wekilçilik etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýa-da döwlet ýetirligine köpçüliklerine habar berişleri işleri Awgan meselesine bagyşlanan duşuşyk barada heniz beýanat bermedi. Media maglumatlaryna görä duşuşygy Özbegistanyň Daşary işler ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Bahtiyor Saýydow, Hytaýyň Daşary işler ministri King Gang, Iranyň Daşary işler ministri Hosein Amir Abdullahyan, Pakistanyň Daşary işler boýunça döwlet ministri Hina Rabbani Khan, Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov, Täjikistanyň Daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin hemde Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Wepa Hajyýew gatnaşdy. Ýygnagyň öňü türesinde Hytaýyň Daşary işler ministrligi Awgan meselesi boýunça öz pozisiýasy babatda beýanat çap etdi. Ýaýradylan beýanatda Pekiniň hususan Awganystanyň içerki işlerine hiç wagt goşulmajakdygy, Kabulun açyk we öz içine alyjy syýasy guruluş döredip biljekdigine, deň agramly içerki we daşary syýasat alyp barjakdygyna, beýleki ýurtlar esasanam goňşulary bilen dostlukly gatnaşyklar saklamagyna umyt baglaýanyny gaýdylýar. Şeýle dokumentde Hytaý Awganystanyň garaşdyrlygyna, öz ygtyýarlygyna we territorial bütünlüğüne, Awgan halkynyň garaşdy saýlawyna, dini inançlaryna we etnik däp desturlaryna hormat goýýar diýilýär. Awganystanyň iň ýakyn goňşularynyň duşugundan soň 4 ýurdun, Hytaýyň, Iranyň, Pakistanyň we Russiýanyň baş diplomatlary Awgan meselesi boýunça Samarkandda aýry başga duşuşyk geçirdi. Russiýanyň Daşary işler ministrligine görä bu duşuşykda Awganystanyň syýasy durnuklugy saklamak hemde humanitar krizisiň öňüni almak babatda Awgan häkimetleri bilen hyzmatdaşlygyň zerurlugy maslahat edilipdir. Şeýle-de ministrler Awgan şäherinden awanýan terrorçylyk howpuny we neşe sewdasyna garşy utgaşdyrylan tagallar barada gepleşipdirler. Russiýa we Hytaý Taliban toplarynyň 2021-nji ýylyň awgustyna Awganystany häkimiýeti ele geçirmeginden soň Kabulda öz diplomatik wekilhanalarynyň işini dowam etdiren az sanly ýurtlaryň hataryna boldy. Russiýa Taliban 2003-nji ýylda terror guramalynyň sanawyna goşdy. Buňa garamadan Russiýa häkimetleri Taliban bilen ýakyn gatnaşyk saklamagy umtylyp gelýär. Awganystanyň Taliban hökümeti 2020-nji ýylda Kabulda häkimetini ele geçireli bäri dünýäniň hiç bir ýurdu tarapyndan ikrar edilmedi. Türkmenistan goňşy Awganystanyň halkara ykdysady gatnaşyklary dogly derejede goşulmagynyň ilkinji nowbatda iri energetika, ulaw kommunikasiýa taslamalaryna gatnaşmagy arkaly ýakynlaşmagynyň zerurdugyny aýdyp gelýär. Şol bir wagtda Türkmenistan transmilli taslamалary şol sany Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gazy geçirji taslamasyny durmuşa geçirmek babatda Awgan häkimetleri bilen gepleşikleri geçirip gelýär. Türkmen hökümeti Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetini resmi derejede ikrar etmedi. Awgan hökümeti ýurtda insan hukuklaryny, şol sany aýal gyzlaryň hukuklaryny baskılamakda tanqid edilýär. Biz geçici Awgan hökümetiniň ähli Awgan halkynyň şol sany aýallaryň, çağlaryň we ähli etnik toparlaryň esas hukuklaryny we bähwitlerini gorajakdygyny umyt edýär diýip Hytaýyň Daşary işler ministrligi Samarkandda geçirilen duşugyň öňü türesine çap eden beýanatyny aýtdy. Samarkand duşugy Taliban 2021-nji ýylyň 15-nji awgustuna Kabuldaky häkimet ele geçireli bäri Awgan meselesi boýunça geçirilen 4-nji ýygnak bolup 1-nji ýygnak 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna Pakistanyna, 2-nji ýygnak şol ýylyň noýabr aýyna Iranda we 3-nji ýygnak 2022-nji ýylyň mart aýyna Hytaýda geçirildi.